Aý ne beýle süýji gürrüň bi. Aý ne beýle şeker goşulan ýaljak bal gürrüň bi. Öwrüläp öwrüläp otursaň aslan tekrary bolanak bize. Aslan ýadatjak gürrüň däl. Aslan gowy gürrüň bolansoň Kurany Kerim üç gezek aýdypdyr şu, şu gürrüňi, şu siräni, şu zindigini, şu üstünden bolan ýagdaýlary üç gezek aýdypdyr. Kuranyň üç ýerinde gelýär şu gürrüň. Men häzir bir gezek aýtdym, gaýtadan şurup etjek. Içindäki juz'iýat dersleri bilen amma. Fema lebise an jaa bi'ijlin haniz. Fema lebise. Ibrahim Halilullah eglemedi diýýär özi Kuran. Eglemedi şondan şark şurk gitdi däni bir tanany, sübül tanany kebap edip öwlerine getirdi. Ýagy däni haniz diýdigi, ýagy damyp duran kebap diýdigi. Ýani myhman geldi eglemäni saçak öwüne ýazylmaly. Bu-da elhamdülillah türkmeniň arasynda ba ferhengimizmi? Häzir näme işiň bardy, näme üçin geldiň diýmäkä saçak orta oklanmaly. Türkmeniň hemişeki gapysy açyk saçagy ýazyk adamlarymyzyň ferhengimiz ki köneden hem şo ýol gelýär. Ibrahim Halilullahyň ýoly. Ol biziň ferhengimiz däldir. Magtymguly öwüt bergin söz bilen Eşitmek deň bolmaz gören göz bilen, Mert çykar myhmana güler ýüz bilen, Namart özün gizlär myhman ýoluksa diýýär. Biz ol namartlardan däldiris. Myhman gelende gaçyp, görünmän, guşuýa jogap bermän, Mert çykar myhmana güler ýüz bilendir türkmeniň ferhengi. Gara daşdan gara gylyny saýlan göz, Soňňalar göreji, görejigiň gözi myhmandyr. Gelen aş diýip gelmez, turşutmagyn ýüz, Nana mähtäç däldir, söze myhmandyr diýýär Magtymguly şa. Gelen adamyň öňünden güler ýüz bilen çykmak ähä adaby Ibrahimilerden-da. Ki alhamdulillah, bu mowrutda ezafa eglenme gerek däl, türkmen her ýurtda-da bolsun, hala Iran, hala Türkmenistan, hala Afganistan, hala beýleki ýurt, her ýurtlarda däni türkmen Saçagy açyk, gapysy açyk tanylyp durulan köneden gelýän myhmannawaz adamlardyr. Myhman söýen bendelerdir.